Salam doganlar gowy ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy? Karoçe biziň bara YouTube kanalymyz näme üçin wideo goýaňzok ýa näme Wepadan gorkduňyzmy diýen sorag kän ýüze çykýar. Ýapyldy. Karoçe wagtlaýynça ýapyldy duýduryş bilen. Duýduryş berdiler bir gaýyşnikde bir gyzyň nädogry hereket etýändigi sebäpli wideo goýduk. Özümden şu şirin evlerde ýani Wepa ýaly gaçyp gezemok. Niresinde galdyk? Karoçe predupredženiýe aldyk. Wepadan gorkýaňmy zat diýen söz bolmasyn. Eger şon ýaly şo sözleri diýesiňiz gelýän bolsa, dawaý şu zady maslahatlaşyp çözeliň. Meň instagram akkaundymy köpüňiz bilýäňiz, bilmeýänlere aýtýan degişli. Tama aşakdan çyzyk däli. Tapawudy ýok. Däli nol bäş, nol dört, 94 dörde girseňizem bolýar. Tama dälä girseňizem bolýar. Ikisinde-de, ikisiniňem admini men. Liçny blog. Karoçe men şo taýda efir açýan. Özüm ýazýan şo taýda pylançada efir açjak diýip. Dawaý şo maslahaty çözeliň üýşüp. Pylan zat edeliň diýiň men şo zady goýup bereýin. Ýutub akkaundymda men özüm gepläp, özüm gürläp goýup bereýin. Düşündiň? Aslynda alaňda hiç kim erbet adam ýok, erbet niýetli adam bar diýýär. Oňa-da gijjelýärler, meň pikirimçe. Men Wepa bile gürleşip gördüm, jaň edýär Wepa, her gün her gün diýen ýaly. Şaka çenli adamdan gorkup gezmedik, kim gorkýar diýip pikir edýän bolsa, sen öýüňden çykaňok zat diý, men çykamok däl, başga biri çykanok öýünden, düşündiňmi? Baryňyza degişli. Kim maňa duşman, şolaň baryna degişli. Düşündiňmi? Meň wideomy alyp paýlaşýanlara aýdýan, spasibo köp köp paýlaşýanyňyz üçin. Erbet erbet edip paýlaşyň, montaž edip paýlaşyň, spasibo baryňa. Özümem Şirinewlerde arkaýyn gezýänem, arkaýyn aýlanýanam düşündiň. Baryňa degişli ýene bir gezek. Youtube kanalyma-da ýazylýaňyz nesip bolsa, indi şu Wepa diýen temany ýapýas nesip bolsa. Wepaň özi bilen görüşip ýapýas, bir zat edip ýapýas ýöne. Wepa bilenem görüşýäs nesip bolsa. Görüşjek däl diýmedi, görüşjek diýdi, Alla ýol berse. Oturarys, çaý içeris diýdi, gürleşeris diýdi. Şo taýda näme soragyňyz bolsa efir açaryn, girerin, şonda berersiňiz Wepa näme soragyňyz bolsa. Düşündiňiz, galanynam Youtube kanala-da ýazylyň, Instagrama ýazylyp meň direktime ýazyň, men siziň hemmäňize garaşýan. Öň balara maslahat edýäs, öň balar bilen, ýoklar bilen maslahat edeliň. Täze geljekler. Ýöne sögünmäň. Sögünmän normal şekilde ýazyň, menem nätjek normal şekilde. Bir ýalňyş ýapana menem bir ýalňyş ýaparyn men aýdaýyn öňünden. Wepa-da meni doly gowy tanaýandyr. Indi tanandyr, sebäbi tanara wagt boldy, gürleşdik. Nirde nähili, ço k çumu, s kem, nähili. O zatlary Wepa bilýändir özi. Şoň üçin hem Wepa bilenem oturyp gürleşemizde soragyňyzy şonda berersiňiz efirde-de. Galanyny maslahat ediň. Maňa ýazyň özüme. Şuny edeli, şuny edeli, şuny etsek nähili bolar diýiň, üýşüp maslahat edip bir mneniýa geleris-de şo zady goýarys. Prejde guýup çykarmalyň haçan düşündiň. Her haýsyňyzyň pikiriňiz aýry bolmasyn etjek zadyňyzda. Sag boluň köp köp diňläniňiz üçin. Gurban baýramyňyzam gutly bolsun.